Assalamu alaykum mehriban ileşler. Aydın Saadın mehriban muştoqlary. Güllüyen, gülatşan günüşü diyarımızda berqarar döwletimizin täze ýamynyň galkynjy döwründe täkim paýgas ummany magtym ulpragat ýylymyzda bizden her biriňizde berk jan saglygyny, öýe joklaryndan abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňizden elmida marawaşlyklary, üstünlükleri beslenmegini tüýsürekden arzulap, Türkmen Owady Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýma berilýän Owady sahnada ýyllar atly Aydın Saady diň jaş gepleşigimiziň bugünkü sanynda tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşer, gepleşigimiziň bugünkü sanynda haýsy ýyllar aýdymçymyz çykyş eder. Biz häzir elbetde ýene asalymdan gepleşigimizde gatnaşýan ýyllar aýdymçymyz bilen sizi tanış eder, hemde onuň ýerine ýetirmegindäki jany sesli ýerine ýetirjek bir näçe owadan aýdymlary size ýetirer. Şoň üçin Türkmen Owady Teleýiliminde Owady sahnada ýyllar aty gepleşigimiziň soňuna şendi tomoş etmegini dowam edin. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owady sahnada ýyllar atly Aydın Saady diň jaş gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanyna ýadga geçirýär. Elbetde ileşler, mehriban tomoşaçylar, biz gepleşigimiziň başynda şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän türkmen halkymyzy baky-bagtyar döwre ýetiren, biziň milli gymmatlyklymyzy, pederlenmede, halipalanmada şäksiz sarpa goýan türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyzyň watanmyzy aýdyn ýollarda ak geljege tarap üstünlükli alyp barýan arkadagy gahrman ferdarmyzyň janyny sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Her bir ötüşleri aýdymdyr saatlara siňip, dabarasy gazyl bolup ýanglanýan güneşli ýurdumyzda, bagtyar watanmyzda hemişe Aydın Sadyň owady belent ýanglansyn. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar. Inne bolsa gepleşigimizde gatnaşýan bugünkü ýyllar aýdymçymyzda sadanarlyk etjek. Biziň ustat sadany ýitlenmez sahnamyz bedäp durlar. Biz bolsa häzir ilki bilen sadany ýitlenmez bilen sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan biziň sadany ýitlenmez klawiş saduralyny ýazgirli amanlykyp. Hakylyp çalynýan dep saduralarda Atajan Azimow. Hemde görüşme diýäli gitara saduralyny Oraz Öwejikov. Şeýlegem ýene bir klawiş saduralyny Kerem Murat, Sapar Muratov. Sadany ýetirip gepleşigimiziň bugünkü sanynda siziň hemmäňizi hoş gördük. Indi bolsa mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owady sahnada ýyllar aty gepleşigimizde gatnaşýan ýyllar aýdymçymyzy sahnamyzda çagyrmaly purtadymyz gelip ýetdi. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan meşhur ýyllar aýdymçymyz Türkmenistanyň at gadanyň artisti Döwlet Amanlykow. Döwlet Owady sahnada ýyllar atly Aydın Saady diň jaş gepleşigimiziň bugünkü sanyny ilkilene hoş gördük. Sag bolun kanmandara. Ene görüşme diýär Döwlet gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman ferdarymyzyň saýasynda owadan ýurdumyzda toýlaşýar, bayramlar ulaşýar. Pägim paýgasy many magtym ulpragat atly bu ýylymyzda magtym atamyzyň bir 300 ýyllyk toýunyň bir hasam bir şöhratdan ýan dawarlanýan ýylyna Köpet dagyň gözel künjegini etekläp oturan şo ýerde bir magtym atamyzyň bir beýik heykeliniň oturdulmagy, bir owadan medeni feýilgäň açylmagy, o ýerde dünýä ýurtlarynyň ýazgy şahyrlarynyň heykeliniň oturdulmagy, elbetde gahrman arkadamyzyň peder ýoluny munasip üstünlükli alyp barýan arkadagy gahrman ferdarmyzyň saýasynda biziň akyllarlymyza, şahyrlarymyza, biziň milli gymmatlyklymyza goýulýan bir şeýle bir ulyp hormat. Menem sözümün başynda şeýle biziň gymmatlyklymyza çäksiz sarpa goýan, biz medeniýet sunuly işgärlerini bu sahnalarda aýdym aýtmaga, çykyş etmäge, ähli mümkinçilikler, şertler döredip berýän gahrman arkadagy gahrman ferdarmyza tüýsürekden alkyşlanmaýan janlar sag belent başlar aman bolsun. Köp sag bolun Döwlet, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz hem siziň arzularyňyza goşulýar elmydama owadan ýurdumyzyň, owadan toýlaryny, joşuny aýdymlagyň, saatlaryň hemişe ýanglanyp durmagy tüýsürekden arzu edýäs. Döwlet görüşimiz ýaly ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda
bir näçe aýdymlary, bir joşun aýdymlary, estrada aýdymlary galy berdi. Halipalamydan miras alan aýdymlarym bir sadan diýdiňiziň bir joşuny sadanlarlyk etmegini ýerine ýetirýär. Indi gepleşiňiziň bugünkü sanynda näme aýdymlar ýerine ýetirmekçi? Muhammed Radiyan bellek geçtik. Mahtumullah Tamad'ın 3 yıllık toyunun toylanyan yılına o alı sahnada yıllar rahatlık etmişinin bugünkü sanına dinge Mahtumullah Tamad'ın sözlerine dören aydımları yerine getirmek için. Elbette hasam gepleşiňizden ýerine düşürip Mahtumullah Tamad'ın 300 ýyllyk toyunun bir toylanyan ýylynda Mahtumullah Tamad'ın bir ady wadatynyň hasam bir şöhratdan ýa dawarlanýan ýylynda şeýle Mahtumullah Tamad'ın sözlerine dören aydımlaryň gepleşigimiziň bugünkü sanyny agla bölegi şol aydymlaryň ýanglanmagy gepleşigimiz üçin hasam gaýratyny täsirli bolar aydymta söýjülerimiz üçin. Onda gepleşigiň dowamynda bir näçe aydymlara garaşýas. Mehriban ýeşler hormat tomaşaçylar onda Türk innovasiýa ýylymynda o wagty sahnada ýyllar rat gepleşigimizde tomaşa etmeňiz dowam ediň. Indi döwlet tomaşaçylarymyz kän garaşdyrman gönüp siziň ýerine ýetirjek şu Mahtumullah Tamad'ın sözlerini dören aydımlaryňyzdan ileşen bile ýetireli. Ondan soňra dörejlik toparmadan taýýarlanan bir şertleri we sowallarymyz bar. Söhbetde şu arkaly gepleşigimizi dowam edip berer. Azzat hormat fin etmegin görülmegin yerde akıl bolsaň feda etmegin nobat berilmegin yerde akıl bolsaň feda etmegin nobat berilmegin yerde akly ýaşlar unutma uragaja yaprak bitme akıllı ermesin tutma hulku seyilmegin yerde akıllı ermesin tutma hulku seyilmegin yerde Hareyletim çare dönür gül açılsa dara dönür hizmet etmek hara dönür kadrın bilinmegin yerde hizmet etmek hara dönür kadrın bilinmegin yerde Arafat kıl berip aklı hoş gidin sözün haklı
Batım gülü dilin sakla, haber sorulmağın yerde. Batım gülü dilin sakla, haber sorulmağın yerde. Nobat verilmegen yerde. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aydym Sadyň mehriban muşdoklary, Türkmen owasy ýaýlymynda owaly sahnada ýyldyzlar atly Aydym Sady diýen gepleşigimiz ýaýlymda. Biziň gepleşigimizde görmek isleýän aýdymçylaryňyz bar bolsa ýa-da gepleşigimiz baradaky teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 05-25 belgisine SMS-leriňizi ýollap bilersiňiz. Ýagny siziň her biriňiziň ýollajak SMS-leriňiz biziň gepleşigimiziň örsüniň ýeňemegine hasam ýardym eder. Mehriban ileşler, biz sizden gelecek SMS-lere garaşýas 05-25 belgimiz hemişe sizden gelýän SMS-leri kabul edýär. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň atgadan artisti Döwlet Amanlyk funk ýerine ýetirmeginde Magtymul Pragynyň sözlerini dören aýdymlar dinlediňiz. Döwlet köp sag bolsun aýdýar, ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin. Görüşümde ýaly döwlet ýurdumyzyň toýlarynda, bayramlarynda bilýär bir näçe aýdymlary, saadlary ýerine ýetirýäňiz. Aydym Sady öýjülerinde hem ulugydyklanma bilen, ul söýgü bilen diňleýärler. Çünki sunuwda sarpaly gahrman arkadamyň, arkadagy gahrman serdarymyň saýasynda medeniýet sunuwy dörüjlük işgärlerini aýdym aýtmak üçin, saat çalmak üçin toý bayramlarda çykyş edip ýurdumyzyň, watanymyzyň wastyny ýetirýän aýdymlar, saadlary ýerine ýetirmek üçin ähli mümkinçilikler, şertler döredilen. Doğru diýen, bu hemen dora mesele Aydym Sady watanyna ýaşaýar. Toýa bayrama baý ýurtda ýaşaýar. Şöyle esasında da şu watanyna ýaşaýan her bir insanyň kalbyna, her bir medeniýet sunuwy döredijiň işgärleriniň kalbyna rahman, arkadagy rahman serdarymyzy alkyşlarmy çäkdir. Benim öwrügerimde reşeýli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri rahman, arkadagy rahman serdarymyzy çysyrymdan alkyşlanmaýan. Canlar sağ bolsun, başlaýdyk bolsun, jan dinleýişler elminde maro wazat. Köp sag bolun döwlet, arzulyňyz hasyl bolsun, bizden siziň arzulyňyza goşulýar. Pägim paýgasym bany, Magtymul Pragy ýylymyzda, o Magtymul Pragynyň bir 300 ýyllyk toýunyň bir hatam bir şöhratdan ýani dawarlanýan ýylynda sunuwy dörüjlük äleminde sinuklar arzulayar. Indi döwlet ýany gepleşigimiziň başynda da aýtdy, biziň gepleşigimiz 3 tane şertden ibarat. Bizem nädir tomoşaçlarymyz kän garaşdyrman gepleşigimiziň birinji şertini başlaýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň birinji şerti bolsa SMS sowallar diýip atlandyrylýar. SMS sowallar sahypamyzda döwlet Aydym Sady öýjülerimizden, ileşmemizden bir näçe sowallar gelip goşýar. Esasy SMS-leriň gelýän sowallaryň aglaby bölegi haýsy sowallar diýip pikir edýär. Elbette aydımçılardan müstaklamının bileti gelýänler şu näçe ýaşynda, näçe çağaty bar, nerede ýaşaýar, nerede dogulý, şolatlar mukaddip pikir edýär. Doğru aýdýaňyz, gelýän sowallarymyzyň aglaby bölegi esasy aýdymçylarymyzyň, sunuwy dörüjlük işgärlerimizden şolar ýalyk durmuş bilen bagly gydyklanma sowallary bar. Häzir gepleşigiň dowamında biz sowallary döwlet size ýetirer. Şimdi bize gelýän SMS-ler, sowallar köp. Biz häzir şolaryň içinden 100 sany sowal jemledik. Häzir 100 sowaly size ýetirsek ýa has köpräk bolup gitjek. Şoň üçin sowallar saýlamagy siziň özüňize goýýar. Bir bilen 100 aralykda 10 san belgini saýlaýaňyz, bizem şol san belgilere gelen SMS-ler, sowallary açyp taýýarlap size ýetirýär. Böyle. Onda bir bilen 100 aralykda islen 10 sana bir san belginiň atlaryny aýtsaňyz. 4 8 7 9 5 6 2 44 20 18.
Ine mehrbany ýeşer hormat tomoşaçylar, görüşimiz ýalyp 10 san belgine saýladyk. Näder biz şol san belgilere gelen SMS sowallary açyp bir taýýarlap jemleýänjek. Döwlet ýene-de bir aýdymlardan ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra şol sowallar arkaly söhbetimiz dowam eder. Onda mehrbany ýeşer hormat tomoşaçylar, Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwlet Amanlyk ýerine ýetirjek aýdymlary bilen gepleşimiz dowam edýär. Dinleň, diýinjalyň, lezzet alyň. Odal başta kadir Allah, senin bir kerim mislerin, badın vaba kalmayana, vardiva senin mislerin, badın vaba kalmayana, vardiva senin mislerin. Sağrıyım bir mifine dili, baş alıp neyre gidili. Çağırayım bir mefene deli, baş alıp nire gideli. O turşu yetali, aşarı kalın mitlerin. O turşu yetali, aşarı kalın mitlerin. Evine hormat getirin, erinin kılmatın bitirin. Ağaçların şıtman oturun, gülleri gülüm isterim. Ağaçların şıtman oturun, gülleri gülüm isterim. Parağı gelim şakanı, bir yar vergen aklı dana. Parağı gelim şakana, var yar birgin aklı dana. Doğuştum bilmen atana, var kadrım bilin itlerin. Doğuştum bilmen atana, var kadrım bilin itlerin. Badım kabak almayana, var divatinin mitlerin. Aşarın şıkman oturun, gülleri gülün itlerin. Aşarı kalın itlerin, gülleri gülüm itlerin. أشغال خوثيلة أشغال خوثيلة قد البار ميارلر يردمني بيان ethemni alan var mı yarınlar Derdimni beyan etsem bilin var mı yaranlar Yalan dünyene yayına hem geldim gül boyuna Aşkadının ağayına ölün var mı yaranlar Aşkadının ağayına ölün var mı yaranlar
Tumguli can çekti Rahmet bilir yaş döktü Aşkın yolunu yoksa Kalın bağımı yaranlar Aşkın yolunu yoksa Kalın bağımı yaranlar Ey benim düğün derde Kalın var mı yaranlar Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, görüşmek diýeli, döwlet amaliyet fungerini ýetiren aýdymlaryna diňlediňiz. Indi bolsa, döwlet gepleşigimiziň täze san belgisi 05-25 gysga belgimizde gelen SMS sowallar biz jenmedik we sowallar bilen biz söhbetimiz dowam edýäs. Birinji sowalymyz hakykatdan hem tomoşaçlarymyz tarapyndan iň köp berilen sowallarymyzyň biri döwlet amaliyet. Siz näçinji ýylda nerede doğuldunuz? Doğrudan ne çaqat için merak bolupdur da verilecek sorular öňünden duýupdur. Awa, elbetde. Ben 1983-nji ýylyň 18 aprelinde Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň Göktepe daýhan bileşiginde doğuldum. Mehriban ileşlerine birinji sowalymyzyň jogaby bilen tanyş bolduňyz. Indi ikinji sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Ikinji sowalymyz häzirki wagtda zähmet çekýän ýeriňiz. Men häzirki Türkmenwa döwlet kanseriniň edeni şowus merkezine zähmet çekdim. İkinji sowalymyzyň jogaby bilen tanyş bolduňyz mehriban ileşler. Indi üçüncü sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Üçüncü sowalymyz şeýle bilişime diýälik döwlet magtymla tamyzyň duruşy bilen pägin paýgada ýugurulan goşuk tetirleri sanardan kän. Edil şu pursatda magtymla tamyzyň ýüregiňize ýakyn goşuk tetirlerinden bir went aýdyp berdiňiz. Magtymla tamyzyň akly tetirlerim pägin paýgada ýugurulan. Awa. Edil şu pursatda şol tetirlerden aýtmalydy. Men şu tetirleri aýdyp ber. Ol merdiň oguldyr, mertdir pederi. Görogly gardaşy ter hoşdur teri. Dağda düzde kovsa saýatlar diri alabilmek ýolbars ol Türkmen. Köp sag bolun döwlet. Dogrudan magtymla tamyzyň tetirleri bir diňläninde bir hasam ýüregiňe ýakyn duruşy bilen pägin paýgasa ýugurulan durdäne tetirleri bar. Köp sag bolun aýdýas. Biz indiki sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Döwlet amaliyet siz näçe ýyl bäri sahnada? Men çağalygymdan dutar sarwalan aýdmaýdym. Öz kakam halifam ýanyna olgajak sarwalan çalýady meni. Awa. Dutar sarwalan çalyp ýanyna bile mektep çaýlaryny tawýady. 1997-nji ýylda sen dutar sarwalanyna aýdymlar ýerine ýetirýärdim. Diýmek, siziň onda dutar saguralanyň başyna çykýar. Elbetde. Biz toýlarda, bayramlarda gawatlaşsak hem dutar saguralyny çalýanyňyzy men bilemokdum. Ondan soň estrada aýdymlaryny aýtmak özüm ýüregime toýlarda, bayramlarda, wagtlarda, toýlarda görýän aýdymçylar görüp, şol ýaly aýdymlary ýerine ýetirerim gelip, estrada bolan howasym artyp, we sadanam bardy. Şoňa turgunlaşyp geçip. Sadanam ady? Güýç öz owadaşymyz. Güýç. Sadanam bardy. Şoň bilen turgunlaşyp geçip. Toy dawaralara çykyp, şondan bayram toy bayramlarda çykyş edip gelýär. Diýme onda çağalyňyzdan märi aýdymtaryň içinde de şeýlem. Awa biziň maşgalamyz Sunugat maşgalary. sunugat maşgalary. Diýme onda size gönnün gönyp birinji halifalyk edenem öz hakaňyz bolup durýar. Elbetde. Mundan meýlägen maşgalaňyzda hem işep dutar saguralanyň türkmen aýdym sagalaryny hem işe ýangylyp durmagy tüýsüregimizden arzuw edýär. Haýol. Indi döwlet biz sowallarymyz dowam edýär. Indi sowalymyz şeýle. Indi sowallarymyz ýa-ni maşgalaňyz barada aýtdyňyz sunugat maşgalasy. Indi sowalymyz da ýene maşgalaňyz bilen baglanşyklyp döwlet amanlygyz özüňiz maşgalada näçe dogan we maşgalaňyzda siziň özüňiziň näçe şagaňyz bar? Biz maşgalada iki ogul bir gyýyp, Ha, öz ýanky sagandan gördüňiz, ýa-ni saat çalýan. ýaz geldi. Öňjügem ýaz geldi, bir gyýjygem bar. Öz maşgalamam iki ogul bir gyýyp. Tuwalama. Öz maşgalaňyzda iki ogul bir gyýyňyz bar. Olaryň atlary Ul ogulum Alham, ikinji ogulum Edi, meýjasym Leyli. Leyli. Tuwalama. Ýaşardyň bolsun. Olaram hakalary ýalyp, watanymyzyň, halkymyzyň hyzmatyna gezip gören ilhalar, prezidentler bolup ýetişdim. Sağ ol. Döwlet onda sowallarymyz biz dowam edýäs. Indiki sowalymyz şeýle, indiki sowalymyz
Magtumul Pragy. Başlangıç almy terbiyäni ilkinji bolup kimden alýar? Muhammed Arat terbiye maşgaladan başlanýar. Men başlanýan bilimini Döwlet Ahmet Azadyň aly diýip bilýärmi. Magtumul Pragy teatrlaryny alym öwreden ustad Kıvlan Pederdir diýip aýdýar. Köp sağ olun, jogap bilen sowal ýollan iýleşmeden alalaşanlar diýip pikir edýäs. Hem de innik sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýäs. Innik sowalymyzdan ýene de Magtumul atamyza degişli. Magtumul Pragynyň alym bilim alan ýerleri. Biziň bilşimizçe Magtumul Pragy ilk o mektebinde okuýar. Awa. Soňra bolsa edebiýat çeşmeleriniň mälim bolşy ýaly. İdris Fa medresesi, Göwürlaş medresesi, soňra bolsa Şirgazy medresesi şolarda bilim alypdyr. Jogap dogryp, jogap bilen lalaşýas. Dogrudan da ilk o mektebi, ondan soňra İdris Fa hem de Göwürlaş hem Şirgazy medresesi bu dogrusunda şahyryň hoşgal gözel Şirgazy diýen goşuk setirlerini de bilmek bolýar. Inniki sowalymyz bilen döwlet söhbetimiz dowam edýäs. Inniki sowalymyzdan şeýle sizin pikiriňizçe bagşyny bereýän zat näme? Elbetde Muhammed Arat ilki adam kärçiligi. Onuň galy berse sunawdy. Bolýar, jogap bilen lalaşýas. Ahyrky gelen sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýäs. Ondan soňra sizin ýerine ýetirjek aýdymlanmaz bilen gepleşmemiz dowam eder. Ahyrky sowalymyzdan şeýle döwlet amanlygy siz näçinji ýylda Türkmenistanyň at gadynyň artisti diýen hormatly adamy nazyp bolduňuz? 2022-nji ýylda Türkmenistanyň at gadynyň artisti diýen hormatly adamy nazyp boldum. Onuň üçin meniň bu ýyzanjyň beýenjimiň säbäbi ýok. Gepleşimiň şu ýerine de aýdymyş adamlar hormatlaýan gahryman arkadaly gahryman Ferdarmyza çýstiremden alkyşlanmaýar. Olaryň janlary sag bolsun, tutýan üstünde işler elmende maraw gajar. Köp sağ olun döwlet. Arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Mundan meýlägimsiň o dörüjlük äleminde hemişe bagtdan paýly syýlagdan serpaýly bolup gelmeňizi tüýsüremizden arzuw edýäs. Ene döwlet görüşimiz ýaly size ýetiren sowallarymyz şu ýerde jemlenni. Muhammed Arat mümkin bolsa menem birde aýdaýyn. Başlygyna Tahypaňyzyň ady SMS sowallar dämi? elbetde SMS sowallary. Ýa-ni sorulaňyzyň aglaba bölegi Magtumul Praga degişli bolan soň mene de bir sowal bermek islegdir. Gatywy gepleşiklerimiziň öňkü sanlarynda bular ýaly ýagdaý dören opdy, hasam täsirli bolar başlygyna. Indi iýleşmede sowal jeýlemi? Elbetde. Bolýar. Onda mehriban iýleşler, hormatly tomoshaçylar, döwletiň size berjek sowalyny dinläliň. Başlygyna dinleýär döwlet. Muhammed Arat Magtumul atamyzyň peder Döwlet Mehmet Azadyny ýatladyk. Bilim alan ojaklaryny ýatladyk. Men sowalymym Magtumul Pragynyň maşgalasy bilen baglaşyk şeýle Magtumul atamyzyň käbesiniň ady kim bolupdyr? Gyzykly sowal. Mehriban iýleşler, hormatly tomoshaçylar, döwletiň beren sowaly bilen tanyş boldyňyz. Indi sowalyň jogabyny iýleşemiz bilen madyna SMS-lerini ýolla bermeli şeýlemi? Onuň jogabyny haçan aýtmakçy? Bu jogabyny gepleşiň soňunda aýdar. Ine mehriban iýleşler, eşiten bolsaňyz, döwlet amanlygyň beren sowaly Magtumul Pragynyň ejesiniň käbesiniň ady kim bolupdyr? Jogap bilen bolsaňyz gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine şu wagtdan SMS-leriňizi ýollap bilersiňiz. Elbetde sowalyň anyk jogabyny bolsa döwlet amanlygy gepleşigimiziň ahyrynda beýan eder şeýlem. Elbetde. Onda mehriban iýleşler, hormatly tomoshaçylar sizden geljek SMS-lere jogaplara garaşýar. Döwlet görüşimiz ýaly Magtumul atamyzyň Magtumul Pragynyň Magtumul sözlerim sada goşdyň uuz bolar diýişi alyp sizem Magtumul Pragynyň sözlerini uuz bolan aýdymlary toýlarda bayramlarda ýerine ýetirýäňiz. Magtumul Pragynyň sözlerini dören aýdymlar bilen gepleşigimizi dowam edäýil. Olhawasla. Mehriban iýleşler, hormatly tomoshaçylar, onu näme dinleň, deýin jalyň, lezzet alyň ýaňlanjak aýdymlar saatlar, aýdym saada teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin. Adam kadrın bilmeyin
adam olup adam kadırın bilmeyen, ondan yine otlap gören mal yaxşı. Sevilegönne sevmaniysen bilmeyen, ondan yine sevilemeyen lal yaxşı. Sevilegönne sevmaniysen bilmeyen, ondan yine sevilemeyen lal yaxşı. Daim saklasın şerden kahardan, minnetli aşık olur zekirden. Yaranlar bir bağırsın şehirden, ondan ağır gülep yatan şöl yakşı. Yaranlar bir bağırsın şehirden, ondan ağır gülep yatan şöl yakşı. Hertimin medine müfürdür şahi, hertimin medine müfürdür şahi, yadından çıkmaya bayrami toyu. Şahatlığın yoktur kıştın tayı, akşam yatıp ertün şükran kıl yakşı. Şahatlığın yoktur kıştın tayı, akşam yatıp ertün şükran kıl yakşı. Vafa yâre gülüp bakandan, şirin canı yaşadına yakandan. Ya dillerde masafırlık şekenden, urfa fevze korlada da il yakşı. Ya yurtlarda masafırlık şekenden, urfa fevze korlada da il yakşı. Baktun gülü tedliğil tilkir baktın, baktun gülü tedliğil tilkir baktın. Bu dünya şu yürektir tutturma deyiptin. Ağır fekilmeyen gurbat gittin, ondan ağır şula bütün yel yakşı. Ağır fekilmeyen gurboş gittin, ondan ağır şula bütün yel yakşı. Ya dillerde masafırlık şekenden, urfa fevze korlada da il yakşı. Ondan yine otla gören mal yakşı, ondan yine söylemeyen lal yakşı. Kendi deliğin 9 yıllar ötöney, nirde mesken tuttun ağam Abdullah. Dolanmaz manfal yetim gideney, nirde mesken tuttun ağam Abdullah. Üfümde hicran oldu tepilley, kuvvatım gidinler bilime pilli. Analayıp atamın beni bükülley, nirde mesken tuttun ağam Abdullah. Abdullah'ım niyetin gözlep tapabilmen seni. Abdullah'ım niyetin ilap tapabilmen seni.
ayta arttı adarım. Yat bol vatanın büyümü varım ey. Ni demesin tuttun ağamadınla. Abdullah'ım ni dedin gözler tapabilmen seni. Abdullah'ım ni dedin iza tapabilmen seni. Gülüp oynamadık bile şad bölübey. Ayta gittin bütün bizden yad bölüb. Mahtumuluğa mağlanır mat bölübey. Ni demesin tuttun ağamadınla. Mahtumuluğa mağlanır mat bölübey. Ni demesin tuttun ağam Abdullah. Abdullah'ım ni dedin gözler tapabilmen seni. Ey Abdullah'ım ni dedin, Abdullah'ım ni dedin iza tapabilmen seni, gözler tapabilmen seni. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aydym Taryň mehriban muşdoklary Türkmen owasy eýleminde owaly sahnada ýyldyzlar atly Aydym Taryň diýen gepleşigimizde tomoşa diýäňiz gepleşigimiziň bugünkü sanyna bolsa Türkmenistanyň atgazynyň artysty döwlet amanlyk mehmançylykda döwlet köp sag bolsun aýdýas ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin owalyňyzy hasam belentleri ýaňlantyn. Endi döwlet gepleşigimizde ikinji sahypamyz ýagny ikinji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň ikinji şerti bolsa SMS owalar diýip atlandyrylýar. SMS owalary sahypamyzda döwlet gepleşigimiziň 05-25 gysy belgisine bir näçe aýdym dinlemek isläp SMS ýollaýan biziň ileşmemiz we aýdym söýjülerimiz bar. Gepleşigimiziň 05-25 gysy belgisine ileşmemiz Mahtumul Pragynyň sözlerini dören bir näçe aýdymlara isleglerdiler. Biz häzir şol aýdymlardan bir näçesini atlaryny size aýdýas. Sizem şolaryň içinden bir ileşmemiň isleglerini kanagatlandyryp bir ýerini mümkin bolsa ikisini garap isleňde urap ýerine ýetirip berdiňiz. Başlayayım. Onu aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji ýar ýüzünden, ikinji ýigide, üçünji merd olmaz. Şeýle de näbilsin gitmezmiş. Nuşularyň haýsyny ýerine ýetirmekçi. Okulmada şu wagt sanan aýdymlaryň hemmesini hem toy bayramlarda ýerine ýetirýär. Awa. Näbilsin gitmezmiş. Ýerine ýetirýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz onda gepleşigimizde döwlet amanlyk funksiyony ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýäs, ýürüýtip ileşmeden islegleri boýunça näbilsin şeýle de gitmezmiş diýen aýdymy ýerine ýetirýär. Dinläň diýen jalyň lezzet alyň. İlahi Mecnun dağının terinin duman gitmemiş. Ey mümkün birin bağlanın gönlünün duman gitmemiş. Ey gönlünün duman gitmemiş. Oyna kardeş olmaz ortan dile gitmen her namattan. Oyna kardeş olmaz ortan dili gitmem her namartan. Tevlin şen kuşu gitsen
Ey tevlişen koşuldun ey fark eterdi yan yetmezmiş fark eterdi yan yetmezmiş Aşıktır terki zanisin Gözü yaşın rovanesin Ey koşu gider alfanesin Ağzadır eyvan gitmezmiş Ey ağzadır eyvan gitmezmiş Maltum bunu kaldım derde işin düşmesin amana Mağtum mulu kalım derde işin düşmesin amarda Kıyamet günü şamarda Kıyamet günü şamarda Ey doğduktan diyan yetmezmiş Doğduktan diyan yetmezmiş hey Tevlişen koşu gittin Ey tevlişen koşu gittin Ey fark eterdi yan yetmezmiş fark eterdi yan yetmezmiş hey. Kadrini ödü bilmez adamdan Kadrini ödü bilmez adamdan Ağlamalar amuhatı ne bilsin ne bilsin Ne tama var çakır için Gidimden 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 ey Bu da kor yakşini yatı ne bilsin ey Ne bilsin ne bilsin Yaman yağış öder yok mu taşlanar Ağlar yarım ağlamakta güçlenir güçlenir İt yalın toprağa döksen koşlanır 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 Toprağı tabağa tat ne bilsin ne bilsin ne bilsin Ağrıfedim bir darbını iner tamar Ağrıfedim bir darbını iner tamar Har bakan har tamar bir gerdir tamar Bir tamar bir tamar Yaran ver eli gündüre tamar Damatlar yaşını bidin ne bilsin ne bilsin ne bilsin Ey baltumunu aydar fedilerim haktır İmma ki takfedetin benim yoktur gel yoktur Bir gözlediğim sen karadır aktır gel aktır gel aktır Bir fakir kümüşüm iyisi ne bilsin ne bilsin ne bilsin Bir gözlediğim sen karadır aktır gel aktır gel aktır Bir fakir kümüşüm iyisi ne bilsin ne bilsin ne bilsin Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aydym Zadyň mehriban muşdoklary, owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimiz dowam edýär. Döwlet köp sag bolsun aýdýar, ýene bir ýoly ýerine ýetiren aýdymlygyňyz üçin. Indi döwlet gepleşigimiziň biz agyrky şertine, 3-nji şertine gelip ýetdik. Gepleşigimiziň hem 3-nji şerti bolsa SMS arzuwlary diýip adlandyrylýar.
SMS arzular sahypamyzda döwlet gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine bir näçe ýaş toýlaryny, doglan günlerini toýlayan ileşşemiz öz SMS-lerini ýazyp ýollaýarlar. Gepleşigimiziň myhmany, gepleşigimizde gatnaşan aýdymşymyz şol ileşşemizi bir doglan günleri bilen, ýaş toýlary bilen gutlap, olar üçin gepleşigimizde aýdymlary ýerine ýetirýärler. Häzir biz gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine gelen bir näçe arzuly gutlawlary jemledik. Siz häzir şolaryň içinden 5 tanyny saýlamaly. Oň üçin ýene-de bir bilen 100 aralykda 5 tany san belgiňiziň atlaryny aýdýaňyz, arzuly gutlawlar garaz özüňiz saýlaýaňyz, şol san belgilere gelen SMS-leri arzuly gutlawlar okap ileşşemde ýetirýär. İslen san belgiňiziň atlaryny aýtsaňyz, bir bilen 100 aralykda 5 tany san belgi. 9, 9, 10, 10, 20, 20, 40, 40, 80. 80. Ene mehriban ileşşer hormatly tomoşaçylar, döwletiň saýlan san belgiler şulardan warat. Indi bolda biz şol san belgilere gelen arzuly gutlawlar açýasa, olary doglan günleri bilen, ýaş toýlary bilen gutlaýar. Daşody welaýatynda ýaşaýan Hoşgelli Jigzi Selimiň 10 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Hem de gepleşigimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollapdyr. Benim telimjigimizi 10 ýaş bilen tüýsüren gutlaýan. Uzak berkjan saglardy diýen. Arzulyňyz hasyl bolsun. Ikinji arzuly gutlawymyz. Ahal welaýatynyň Akbuda etrabynyň ýaşaýjysy Alyasowa ogul wagt dogany ogul gurbanyň 28 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Hem de dogany ogul gurban şuýnam gepleşigimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollapdyr. Ogul gurban şeýmedi menem tüýsüremden doglanyň bilen gutlaýan. Hem de ogul gurban şuýnam aýdymlary ýerine ýetirip berer. Ul höweslendiňler, indi arzuly gutlawymyz. Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Polat Annaýew 32 ýaşynyň dolmagy bilen Kakageli, Muhammed Orad, Kerim, Islam, Selim, Aybibi, Altyn Nagyp tüýsürekden gutlaýarlar. Hem de Polat Annaýew şuýnam gepleşigimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollaýarlar. Menem şo gutlawa goşulýan Polada jan saglardy diýen. Köp sag olun, arzulyňyz hasyl bolsun. Indi arzuly gutlawymyz. Ahal welaýatynyň Bagydaýhan etrabyndan aýny gödül Allah Nazarowan 60 ýaşynyň dolmagy bilen ogullary mergen azat tüýsürekden gutlap gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyr. Benem aýny ödül daýdan 60 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsüremden gutlaýan. Häzir gepleşigimizde Mahmud Praýdyň sözlerini dören odan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berer. Ul höweslendiňler. Indiki arzuly gutlawymyz, ýagny ahyrky arzuly gutlawymyz Ahal welaýatynyň Saragat etrabyndan Rejeplerin maşgalasy ýazyp ýollapdyrlar. Hem de Türkmenowa çeli aýlymyna gidýän gepleşikleriň ählisine de ýygyderli tomuş edýänliklerini ýazypdyrlar. Hem de Rejeplerin maşgalasyndan aýjeren genece gyýyllary arzu bilen ogul şekeri doglan güni bilen tüýsürekden gutlap öldürşünim aýdym haýyş etdirler. Menem arzu bilen ogul şekerini tüýsüremden doglan günleri bilen gutlaýan. Hem de ähli ýaş toýlaryny toýlayan ileşmesi üçin şol aýdymlary ýerine ýetirip berer. Indi döwlet häzir ýaş toýlaryny toýlayan ileşmesi üçin aýdymlary ýerine ýetirip bererdiňiz. Indi siziň ýankyp ileşmede beren sowalyňyz bar. Şol sowalyňyz jogapsyzdyr. Eýem gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine ileşmemiz bir näçe SMS-lerini jogaplaryny ýollandyrlar. Ýöne anyk jogaby siziň özüňizden eşitmek isleýär, sebäbi sowal berensiz. Mümkin bolsa sowalyň anyk jogaby bilen tomoşaçylarymyz tanış etseňiz. Edebiýat çeşmelerine ma'lum bolýaly Mahmud Praýdyň käbetiniň ady Orady bolup. Hawa, doğrudanam Mahmud Praýdyň käbetiniň ejetiniň ady Oradul eýem bu dogrusunda biziň no gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine tomoşaçylarymyz ileşmede jogaplaryny ýazyp ýollapdyrlar. Mehriban tomoşaçylar, SMS ýolany ileşmede siziň ýazyp ýollanan jogaplaryňyz doğrudanam Mahmud Praýdyň käbetiniň ejetiniň ady Oradul. Indi orada döwlet ýankyp ýaş toýlaryny, doglan günlerini toýlayan ileşmemiz üçin hem de gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine siziň beren sowalyňyza dogry jogaplary ýazyp ýollanan ileşmemiz üçin aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Onda mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizi döwlet amanlyk fon ýerine ýetirjek Mahmud Praýdyň sözlerini dören aýdym bilen ýöretip siziň üçin gepleşigimiz dowam edýär. Jem bolmuş türkmen ählisi biziň ýyly döwran bugün jahana gaýrap şöhlisy parlar tuğum tuğram bugün ýyl başlap magtym uludan toýlar tutulýa uludan ýodalar şaýol eden asyl ýollar
rowan bugün. Dinlejeňiz aýdym bolsun, saz bolsun mehribanlar. Harın işi hardır doktor, matafan aşağılma. Bir asılay melyese, bilin asılda aşağılma. Bir asılay melyese, bilin asılda aşağılma. Hadi dünyaya inanma, altın kumşa kuvanma. Hadi dünyaya inanma, altın kumşa kuvanma. Yevlere köngül verme, bir doğundur yaşa bulma. Yevlere köngül verme, bir doğundur yaşa bulma. Köp yollarını görsemedim, barmağından bilsemedim. Barnadanı aydan sedim, ötüp gidin başa bulma. Barnadanı aydan sedim, ötüp gidin başa bulma. Başım yatsıma yetenli, haber karar kalma seni. Başım yatsıma yetenli, haber karar kalma seni. Yüzün kuvvatın didene, oğul gıydın yaşa bulma. Yüzün kuvvatın didene, oğul gıydın yaşa bulma. Maltım uli ajam şağlar, kimse gülür kimse ağlar. Dürlümi ve verin bağlar, toğulur cennet çabalma. Dürlümi ve verin bağlar, toğulur cennet çabalma. Ay bu dünya badıklardır, badasın şanlı gitti. Ey gümrah edip nişane yollaştı ballı gitti. Akıl fikret yer kaşan, yürvanın var yürgüşün. Ey tahtı asmanın şöyle Süleyman öldü gitti. Ay şügerin bağlay bağlay, dınların bağlay bağlay. Ey nişeler ağlay ağlay, nişeler güllü gitti. Niceler güle dönmüş, gül yanıp güle dönmüş. Niceler kuma dönmüş, niceler tollu gitti. Ahmaklık bilemedim, bilmedim söylenmedim. Ey masum ulidir gözüm, kan yaşı dolu gitti. Ey masum ulidir gözüm, kan yaşı dolu gitti.
Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban muştoklary, siz Türkmen Wasyly aýlymynda owazy sahnada ýyllar atly Aýdym Sady diýjäs gepleşigimiň bu nuksanyna tomoş etdiňiz. Gepleşigimiň bu nuksanyna bolsa Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwlet Amallykow ýörüýtip, Magtymula tamydyň sözlerini dören bir näçe aýdymlary gepleşigimiň bu nuksanyny siziň üçin ýerine ýetirdi. Döwlet gepleşigimizde gelip ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Gepleşiň dowamynda size sadanlarlyk eden biziň sadan neýitlenmedi bar. Sadan neýitlenmedi de köp sag bolsun aýdýar. Elmydama sunuwda sarpalyp, gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzyň owadan toýlaryny, owadan owadyňyz, şirin owadyňyz hemişe ýanlanyp toý bayramlarymyz bedäp dursun. Sağol Muhammed Ura. Benim şu gepleşigimiň ahyryna şeýle ol mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarlymy çeýsiremden alkyşlama aýdýan. Gahrman arkadaşymyň gahrman serdarymyň janlary sag belent başlar aman bolsun. Goý hemişe odan ýurdumyzda toýlaşdy. Aýdym Sadyň owady hemişe belent ýanlandy. Bizem mundan beýlekde Aýdym Sadylarymyz bilen Aýdym Sady söýülenmeli hemişe beýlendir geder. Muhammed Ura gepleşigimiň ahyryna meňlediň Aýdym bilen jemläýeli. Bolýanda ul höwes bilen ol Aýdymam diňlär. Gepleşigimiz hatam ýerine düşer. Onda şol Aýdym bilen biz gepleşigimiň bu nuksanyny geçirip oturýaşylym. Ona näme döwlet ýene bir ýoly sunuw dälemini, dörejlik älemini, ulus-üstünlikleriň ýaran bolmagy biz size tüýsüregimizden ardy edýäs. Hemişe sunuw dörejlik älemini üstünlikler hemra bolup, owadan owadyňyz toý bayramlarda ýanlanyp dursun. Sag bolun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban muştoklary. Owaly sahnada ýyllar atly gepleşigimiň ahyryny Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwlet Amallykow ýerine ýetirjek. Şol ajaýyp Aýdym bilen gepleşigimiň bu nuksanyny geçirip oturýar. Gepleşigimiň ahyrynda ýene bir ýoly bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran Türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyda watanymyzy aýdyň ýollarda bagtyar geljege tarap alyp barýan arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlanmaly aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Owadan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda hemişe toýlara, bayramlar ulaşsyn. Gepleşigimiň innik sanlaryny görüşýänçek, hoş, sag bolun. Gözlerimni ben kılsam, bir gün kırka şadar.
kırka çadır Abi gövzer Zülalımni Güzerimden içedir Yer yüzüne şükle saçar Atmanna kıyayım minli Minli Canım alli şillat gözlem Başta keman yayım minli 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 Yanar otli mağtum guli Otlu basın geyipsin Bana жақын otlu yipsin Dille bulgun narımdan Yanar otli mağtum guli Otlu basın geyipsin Bana жақын otlu yipsin Dille bulgun narımdan Yer yüzüne şükle saçar